Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynşy döwrüniň ay ýyllary, hepdeleri, watan mukaddesligini pugtalandyryp, il ýurt abadançylygyny dabaralandyryp, kalbymyza kelam, dillerimize sena berip öňe sary ýol salýar. Her gün sabah seherler döwlet senamy ýanlanyp, mukaddes ýaşyl togumyzyň alasmanyna parlaýanlygyny görenmizde bolsa, çok garaşdym, ajab eýýam gelmez diýip, arzulan Maktumul atamyzyň arzu eden eýýamynyň gelenligine buýsanýar. Mehribanlar, ählimiziň dişimi diýäli 2024-nji ýylda Änew şäher türkü dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip eglan edildi. Şol münasibetli hem bugün Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň Nowruz ýaýlasynyňky Agoý binasyny 2024-nji ýylda Änew şäheriniň türkü dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip eglan edilmegi münasibetli geçiriljek çärelere badalga bermek dawarasy geçirilýär. Bize mehribanlar bu ýerde bolup bir näçe söhbetli görnüşler size ýetirýär. Bizden daşlaşmaň, biz bilen galyň. Yani Türkmenistan döwletimizde toýlarymyz toýlaşýar. Bizim milli liderimiz, gahrman arkadaşymız, hormatly prezidentimiz, arkadaşlar gahrman serdarymız bize bagtyrlyk zamanyny peşkeş berdi. Ene şu toýlar toýlaşýan döwrüň türki dille gürleýän döwletlerimiz, doganlyk halklarymız bizim Türkmenistanymyzda. Çünki Türksoy birleşigi geçen ýyl nämen Azerbaýjan döwletine Türki halklarynyň medeni paýtagty hökmüne Şuşa şäheri bellenip geçirildi. Biz Türksoy'un şunu ýaly toýuna dawarasına gatnaşyp bize Kuba halka etmek mesir etdi. Bu ýyl bolsa Änew şäherimiz gadymy Änew toprağymyzda biziň dostluk halklarymyzy görýärse, şeýle ajaýyp toý hökmüne, toý dawarasy geçirilip durýan bir dawarada biz gatnaşýat özümiň güçtepligimizden çykyş edýär. Elbetde şu halklaryň doganlygyny, dostlugyny berkemegine bir ullu kan koşant koşýar. Şu geçirilýän çäreler, şu geçirilýän dawaralar ul ähmiýeti bar. Şoň üçin biz iň süýji aýdymlarymyz, iň halka aýdymlarymyz bilen ýurdumyzyň şu öten derejesini wasp etýän aýdymlar bilen şu tahnada çykyş edýär. Elbetde biziň bagtyrlyk zamanamyzy, şeýle ajaýyplyklary, toý dawaralary, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyz, hormatly prezidentimiz, arkadaşlar gahrman serdarymyz bize peşkeş berdi. Şeýle ajaýyp pursatda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadaşlar gahrman serdarymyzyň janynyň sag bolmagyny, beletlaşyň aman bolmagyny süýsürekden arzu edýär. Elinde yağlın yelpeselendi, elinde yağlın yelpeselendi, yelpeselendi, elinde yağlın yelpeselendi, yağlın yelpeselendi, elinde yağlın yelpeselendi.
teppi tanay ana yenlemez be Ereningden dürbüsün bir geregin tiyerdem Hancıgan bek katı vatan O'zbek do'stligi abadiy bo'lsin. O'zbek Turkman do'stligi Abadiy bo'lsin. Azal azaldan mudom bordir izgu ehtirom bo'lgay mangu bardavom o'zbek turkman do'stligi turkman o'zbek do'stligi bog'liq ijodi dili navoiy mahtum quli asrga tengdosh yo'li turkman o'zbek do'stligi o'zbek turkman do'stligi porlab ko'hna quyoshday mustahkam tog'u toshday hech qachon uzilmagay Turkman o'zbek do'stligi o'zbek turkman do'stligi